Bir günü bir jigit bir danışmanga gelip surapdy. Üýlensen beken, jok halde oslay boýdak jire bereyim ba depdi. Şeýle danışman suragyna garap oturup, ündemesden aýelini çakrady danışman. Aýel kelet, aýeline şam jagp berş diýdi. Aýeli hiç karşılık bildirmesden gün jarkyrap tursa da şapça aldyna ketdi. Bir de bir söz etmesdi. Birazdan soň danışman tagy da aýeline bizge süt äkep berşi diýdi. Aýel tagy da ikewine men bildiğin süt äkep koýup beredi. Sütü süt döşedi. Süt açıp beredi. Жаңағы жас жігіт сүттің ашып кеткенін байқап мұрнын тыжырайтады. Оны іше алмайды. Ал данышпан қария болса, сүтті жайбарақат ішіп, әйелін мақтап қойды. Ана жігіт қарап отыр, аң-таң болып. Еще данышпан айтады, міне нағыз дәмді сүт деп. Жігіт шыдай алмай еді. Men sizi akıllı adam dep oýlap kelip edim. Kalabaktan terlegini sınab, gün jarykda şam turarymyz, akylga konmuşyz. Aşyp ketken sütty iň dämli süt dep oturşdy. Kersinçe. Siz magan üýlenүү jaýynda ne aýta alasyz? Muna turanyz men diýdi go. Şonda danışman jemeyip güldi. Mene, bu seniň suragyňa cavabım diýdi go. Jigit düşünýär. Kalay şonda? Danışman soň bizde aýelim meniň sözüme dawa aýtpady. Şamyň kerik jogabyny bile tursa da, birinjimi meniň aýtganymy dorundap, äkelip jagdy. Sol süýakda men de oňa süttiň dämi bozulgany üçin iskertim ýasamadym. Kersinçe oňa şola söz aýtdym. Eger sen de osunday düşünçlükke, sabrga, keşerimge daýym bolsaň, üýlen. Al bunday karım katnaşga daýym bolmasaň, özüňde egoňda menmençildigиňde jeňe almasaň, önemi meni ködürüş dep turgum gelетін bolsa, üýlenme. Onday jerde mahabat duraktamaydy. Otbasynda eň maňyzlysı sabr men silaslык jane düşünçlük. Bu kasiýetler boýundan tabylmasa, onda sen otbasyny saktap kala almaysyň degen eken. Unasa lebil basyp üýlenmej ýürgenlerge de jiberip goýuňuzlar. Assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh.